Hormatly dinleyijiler, mehriban sunmasyjylar, aýdym zada goşgulary, hormatlyjylar. Biz ýene bugün her gün canly wagtlarda Çeşmeýede siziň bilen diýdarlaşýanymyzy öwrenşatdyr. Hemmeňiziň alyp barýan işleriňizde, okuwlaryňyzda, lokany sünükler hemra bolsun, ýurdumyz parahat bolsun. Kardeşlerimiz bilen bilelikde bagşylar barada da ýürüýte kommentariýalar ýazýaňyz, gedekli gedegine nesip bolsa ýyl tamamlanyp barýar, täze ýyl ýetip gelýär. Şoňdan ýerde, şu ajaýyp studiýamyzda täze ýyl barada da gowy bagşylar çağırıp, sunuş satlamy çağırıp, aýdymlaryny gowy şygyrlamy ýetirjekligimiz barada size ýatladasymyz gelýär. Kim bagşylary dinlemek isleýän bolsaňyz bize kommentariýa bilen ýüzlenip bilersiňiz, biz bolsa şolar bilen söhbetli görnüşlerim size ýetirjekligimiz barada ýatlatýas. Ýene bolsa näme? Bu odun we ajaýyp bunu her gün şu gün size şu ajaýyp goşgyny dinlemek paýyňyza düşdi. Bize de ýerine ýetirmek paýy düşdi. Goşgy Gurtnäliň meşhur şahyryň goşgusy özüňden gözle. Dinleň lezzet alın. Ýady düşdi bir menzile gelen soň. Ýitiren zadyňy ýydyňdan gözle. Çağılar ýetişip ata boluň soň. Awraýyňy ogul gyýdyňdan gözle. Ýaşa ýagşylygy kalbyňda besläp. Ganatyň ejip uçunyň pesläp. Ağzınım galayma dünyanı isläp, berekedi öňkü ağzından gözle. Öýünni kadry ýok, şahyryň bagşyň. Kymmaty ölen soň bilnýär ýagşyň. Toýa çağırmasa dugullegir goňşyň. Günäni ondan näl özüňden gözle. Jenjil meseleni çözmekde tärdäl, her baş telpekli ıgrarly ärdäl. Hasylyň pes bolsa güýz günäkär däl, ýaltylygy tomsuňdan ýadyňdan gözle. Sen ýumok bol, ýyl gün saňa ýyk bolsun. Ýagşy görler, her bir zatda çäk bolsun. Köpçülükde awraýyň ýok bolsa, aýdymyňdan ýa-da sadyňdan gözle. Nadan adam bek taňrany kördäl, bi döwletim ya şahly, ya sakardel, arsgal döwlet susar ýary akardel, aklyňdan, biýliňden, dyýdyňdan gözle. Seýmediňmi? Sevgi ataş, seýmediňmi goýsana? Seýjek bolsaň, mejnun bolup seýsene. Her duşan zenanyň mehri küýseme, mehri dulundaky uzuňdan gözle. Kim bolsaňam yollaş edin imany, märekede gürlemegin bimany, halal ýaşap, halal çöregi imany, saçakdaky halal dugduňdan gözle. Ene de atada bir gün gitmeli, soň olaň ornuny şular tutmaly. Durmuşdur da, gayrat edin, utmaly. Utmasoň damkany göçmüňden